Biziň kän ildeşlerimize şoň ýaly ýüz tutdurylýardy. Şolaryň özünden sorasaň, meselem, ildeşlerimiziň, sen özüňden bilipmi şoňa ýüz tutduň, ýaňky goşa dyrnak içinde prezidentde-de? Ýa-da saňa biri maslahat berdimi diýseň, elbetde maslahat berendirler. Indi näme üçin maslahat berediler? Şo güýçli edip görkezmek üçin-de, muny kän aýdyldy bu zat. Indi ildeşlerimizden sorasym geledi, näçe ýyldan beri ýüz tutdurylýar prezident diýlen adamlara? Biriňiziň problemaňyz çözüldi diýip eşitdiňizmi? Näçe ýyldan bäri ýüz tutuldy. Emma bir ildeşimiz gelip meniň problemam çözüldi diýenini men eşidem ýok şoňa ýüz tutup şolara-da. Bu bu taýlara bir çuňňurrak bir girip seretmegimiz ýa düşünmegimiz gerek ildeşler. Biziň ýa kärdeşlerimiň aýdyp geçişi ýaly kanun bolan bolsa o adamlara ýüz tutmak gerek däl birinjiden. Kanun bolmasy üçinem biz ilki bilen döwlet, ýagny döwletimizi gurmagymyz gerek. Biz döwletimizi gurmaýanymyz üçin, ýagny döwlet sistemamyzy halk bolup özümiz gurmadygymyz üçin, ýagny jaýymyzy hem elimizden alarlar, ýüz tutdurarlar yzyndan olara. Başga bir maýdajyk, süýjüjik bir problemalarda şoňa ýüz tutdurýarlar. Şeýdip Ýagny bizi kanunsyzlykda ýaşatmaýa dowam etdirýärler we biziň nesillerimizi hem şu kanunsyzlyga uýgunlaşdyryp, öwrenişdirip, şonuň içinde ýaşamasyna ugrukdyrylýar-da. Bu zatlar asyl döwlet gurlan bolsa, döwlet sistemasy. Bu işler munuň ýaly ýöremezdi. Döwlet sistemasy diýjek ki, meni guran Bu halk, meni bu guran sistemany, bu guran halky men näme üçin kemsideýin ýa öýüni elinden alaýyn, jaýyny elinden alaýyn, durkany diýip, ýaňky jansyz zat-da bu döwlet sistemasy. Şonuň ýaly işleýär-de, ýaňky hiç kimi watandaşyny ýa ildeşini diýjegim, öýüni elinden almaly, jaýyny almaly elinden diýen kanunsyzlyklara we jenaýatlara ugrukdyrmady. Bizde ýaňky döwlet sistemamyz ýok-da, şonuň üçin elimizden öýümizi hem alarlar, ýurdumyzdan hem çykaryp kowarlar, maşgalamyzy hem bozarlar. Garaz aklyna gelen näme bar bolsa şony edýärler bular.